2002 ýylyň noýabr aýynda Türkmenistanyň şol wagtky prezidenti Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmäge tinançyk taýplanan Begans Beknadarowyň 11-nji ýylda 50 ýaşy doldy. Bu arada Türkmen News näşri habar berýär. Bu garaşsyz informasiýa çeşmesi Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň öňki ofiseri Begans Beknadarowyň ýubilei senetine gabatlap, onuň Israilda ýaşaýan aýal dogany bilen geçiren söhbetdeşligini çap etdi. Begans Beknadarow Türkmen türmelerinde direksiz giten Türkmenistanlylaryň ykbaly barada maglumat toplayan, olary diri gorkudyň atly halkara kampaniýasynyň 120 adamdan gowrak sanawyndaky şahslaryň biridir. Türkmen News näşri Begans Beknadarowyň ykbalynyň 14 ýyldan gowrak wagt bäri nämälim galyandygyny belleýär. Beknadarow 2002-nji ýylyň noýabr aýynda başlanan tutluklaryň ýygyny gizlenipdir, emma 2005-nji ýylda tutsak edilip Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmäge tinançmak taýplanyp, oňa iş getiripdir. Ofiseriň maşgalaty duşuşmak ýa-da ýygynyň da duratmak barada gurrun ýok edem, onuň diriligini anyklamaga tinançanda her gedek göni haýbat atylmagyna, sem bolmak talap edilmegine sebäp bolýar. Emma olar öz tagalalaryny elden bermeýär diýip Türkmen News ýazýar. Maglumaty görä Begans Beknadarowyň 3 sagaty bar. Türkmenistanyň häkimetleri tutsaklykdan soň özüňleşdirilen tutsaklaryň ýakynlarynyň, adam hukuklaryny goraýjylaryň we daşary ýurtlaryň hökümetleriniň türkmen türmelerinde direksiz ýetenleriň ykbaly barada maglumat bermek talaplaryna ýyllar boýy jogap bermän gelýär. Begans Beknadarowyň aýal dogany Annanyň Türkmen News näşrine beren interwýusynda aýtmagyna görä, tutsagyň ykbalyny anyklamak, ýanyna garaşsyz aklawçy ýollamak, ýygynyň da duratmak we haýsy da bolsa bir maglumat almak şol sanda Israiliň Daşary işleri ministrliginiň üstünden maglumat almak tagallaty netije bermendir. Biziň ýüzlenmelerimizde jogap gelmeýär. Israiliň elçihanasy bilen kontaktda bolsa Türkmenistan girişmeýär diýip Begans Beknadarowyň Israilde ýaşaýan dogany Anna aýdýar. Annanyň sözlerine görä Begans Beknadarowyň kakasy, ejesi we uýasy gynamalara sebäp bar bolupdyr. Beganjyň nirededigini anyklamak üçin gynadlar, olary plastik çüşeler bilen urdular, neşe tanşdylar, derman bermediler. Kakamyň ýürek keseli, ejemiň süýji keseli bar. Aýal doganymyň fiziki we psihiki saglygyna zeper ýetirdiler. Umuman olary birnäçe aýlap tutsaklykda sakladylar. Soňra öz jaýyndan çykaryp kowdular we Aşgabatda ýaşamagy gadagan etdiler diýip Begans Beknadarowyň dogany Anna tutsak doganynyň 50 ýaş toýuna gabatlap Türkmen News garaşsyz näşrine beren interwýusynda aýdýar.